السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذي ومحبة لنذي دعاء خير لنذي قشن ثوق يجلرنا باك الله تعالى رضايتي وقدم ذن نوري رسول الله عليه الصلاة والسلام يا شيشي والشاگرت لري ميرت بولون صحابلارنın يا شيشلري والمال derslerinin alarsipte hususan bir gecede bir cavan sahabası şehit bolacağı ve ondan esasen ilgunimizden çürüyüm almalı dersler ve bir münafık niyeti fikri biderek adam şoň bir ýagdaý we ondan da ilgunimizden çürüyüm olgan dersleri beyik Allah köklediğinden inşallah hyzmatyna da ýeterer. Hudaý Taala dini dünýäňizi abad edip emniyet, agdy birlik, ittihat, parahatçylyk, din dünýämiz abadlyk, mescit medreselerimiz ýürüp durmak, içerilerde daşarlarda mehabbet, ulyga ihtiram, kiçige rahm, mehabbet, şafakatda yaşamaktan ayırmasın inşallah. Peygamberimiz 60-njy ýaşynda Taif şäheri muhasere edip duran wagtlary, Jengi Huneyn'in ahyry. Huneyn savaşynyň ahyry Taif'i muhasere edip durlar. Geçen hafta gurruna geçti. 15 gün, 18 gün, 19 gün şol Taif'in daşyna Peygamberimiz sahabeler bilen galyp 2 rekat okuyup sefer namaz edip 15 günden känne galsa şon haçan öwrüljegi ýylyna haçan öwrüljegi belli däl bolansaň 4 rekatleri de 2 rekat okuyupdyr. Geçen hafta gurrun mufassal geçti we musafir adam sünneti okuyman gurruny Allah köklediğinden geçipdi. Aham şol Taif'ta 2 däne olgan waqia bolýa. İkisini aýdyp inşallah inniki hafta Allah köklediğinden Taif'ten gaýtjak gülleriniň bir wakasyny aýdyp da Taif'ten öwrüşini hyzmatyna da ýeterer. Beýik Allah Taala'nın köklemegi bilen. Emma Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh'un bir oğlu var. Adı Abdurrahman. Yine bir oğlu var. Adı Abdullah. Yine bir kıydı var. Adı Asma. Ennehu rumiye bisahmin fe usibe fe ceraha thumma endemele thumma entekaz. Kafirler Taif'ta Müslümanlar kafirleri muhasere etip durlar. Aham kafirin bir mergen atmany öktüsünün biri ok bilen tirkaman menen atya
Hazreti Abdullah İbni Ebi Bekir'in Siddiq. Abu Bekir Siddiq'in Abdullah diyen oğlunun bir yerinin degip kan yara düşüye, yara olya. On sonralarda yarası bir qovulacak yalı olya. Emme üstü qovulacak yanık yaran eteğine heyvere çirk tutup, ufunet tutup sonra yine de yara böğüsüp çıkıp şu yaran üstünden ne dünyadan geçiye, yani şehit bolya. Kim? Hazreti Abdullah İbni Ebi Bekir'in Siddiq radıyallahu anh. Yadınıza düşüyen molta Abdullah diyen oğlan ayarlığını kim molli? Esma. Peygamberimiz ol 7 yıl münden ozol 53 yaşındaqa Mekke-i Mukarreme'de kim menen Medine'ye Münevvere'ye çıkıp qaytdı? Ebu Bekir Siddiq bilen. Cebel-i Sevur'da 3 gün qarın içinde kevoktu bukunnalar. 3 gün kevoktu bukunanlarına kim naharlarını getirerdi? Esma getirerdi. Kiseciğe zat cadıların iyi biçkilerini danıp, arkasına alıp, bir yıl kuşağı bilen kisen ağzını danıp da, barıp dağın bir yerlerine çıkarıp, naharlarını iyi biçkilerini getirermiş. Emme Abdullah'dan oğlan, huvellezî ye'ti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ebâhu bi ahbari Kureyş fi Cebel-i Sevr. Gece halkın mekş yatanna 13-14 yaşındamıştık sonunda Abdullah diyen oğlan. 13-14 yaşındaki oğlan oğlunçacık Mekke-i Mukarreme'den çıkıp dağın kavuguna varıp Peygamberimiz ve Ebu Bekir Siddiq'in yanına yattıyanmış. Erti ve yahrucu mine's-sahar. Dağdan önce akselerlik vakt çıkıp qaytyanmış. Yirak gelmeyene, gelmeli Mekke'nin içine. Ve dedesi o Resulullah'dan haber yok yancak bulup Mekke'de geziyenmiş adamların arasında. Neme haber var, neme gurrunlar ediyeler. Ta giyeceğin yar olayan adamların arasında geziyenmiş. Ve giyeceğin yar olan da yine yıkıcı ödü. Mekke-i Mukarreme'den çıkıp umra giderler, hacca giderler, görenler Cebel-i Sevur'u. Cebel-i Sevur'u varıp kavağın içine girip Resulullah canın yanına var. Mekke'de şiciri gurrunlar var deyip haber getiriyence merde oğlancak. 14 yaşındamış. Bir vakıada şol Mekke-i Mukarreme'de dağda bu konullarından 7 yıl sonra, yani yan kolon neçe yaşında var ya? 14 yaşın üstünde 7 yaş var, 20-21 yaşlamıştı. 20-21 yaşındaki oğlan ennamını ok deyip yaralanmalı. Göreyli nâme gurrun boluptur. Bir merde oğlan var arada. Ebu Bekir Siddiq'in Abdullah diyen oğlu. 21 yaşındaki oğlan. Ey yaşlı. Ey cevan dost. Bunun fikrini özde. Göreyli nimetiptir. Peygamberimiz dünyadan geçen bir vakıya boluptur. Näme vakıya? Çonşmahal gerek bolan soň şunu aýdýan. Sahabalar, ulukon sahabalar Peygamberimizi kefenläpdirler, kefen dolapdyrlar. Bir parça bilen kişi yankı Abdullah kılmıştık. O parçada qara hatlımıştık. Dımmak kefenlenmiş. Udrice Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hulletin yemeniyye kânet li Abdillah ibn Ebi Bekir radıyallahu anhum. Thumme nuzi'at anhu ve kuffina fi selasete aswab suhuliye yemeniyye. Ravahu Muslim. Abdullah'ın bir parçası varmış, yani 21 yaşındaki oğlanın. O düşüneyliyin ha. Qara hatlı parçası varmış, Peygamberimiz de şonu kefenläpdirler. Yaxşı mübarek ennamına sükünüp deyipdir. Ve sonra sahabalar maslahat bilipdirler, bir kefeni ayrıylı, bir akça parça kefenləyli. Ve şu muğada Yemen'den bir akça parça gelipdir. Ve şol yankı Abdullah'ın parçasını mübarek Peygamberimizin bedeninden edip bilenecek ayırıp, onu Abdullah'ın yine ödüne verip, onun Peygamberimizi bir akça kefene dolayarlar. Sahabalar. Leyse fiha amama ve la kamis. Peygamberimizi sellede oramayala ve tikildi onunla giydirilmeye. Bizim gurrunumuz bir tadı değil.
Am Abdullah näme diye? Ferafa'a Abdullah el-hulle faqala ukaffanu fiha. Aham yank Abdullah parçanı aldı da bir peygamberimize dolandı. Yine sahabalar maslahat bilmediler, ayırdılar. Aham Abdullah yine önkü parçasını alıp men dünyadan geçemde şun bana dolan diptir. Resulullah'ın en namına degdi, men şun menen kabrıma gireyin diptir. Sümme kâle İbla naat qava adam. Naat qawi nidin neşli adamlar. Naat niyetleri qavşlı adamlar. Sümme qala lem yukaffen fiha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ukaffenu fiha bir neçe gün geçiptir. Ay yoğa diptir. Şimdi Resulullah aleyhissalatu vesselam'e kefenlenilden sonra şunu çıkardılar. Yani Allah şunu nesip etmedi Resulullah kefen olmağa. Men şun utanyan özüme kefen etmeye diptir. Men neşin özüme kefen edecek değerliktir. Bu fikir nereden gelip be? Fetesaddaqa biha. Behterin yol näme? Şunu satıp pulun gariplere paylayın diptir. Berekallah. 21 yaşında oğlan haşa. Bilin iyil günümüzün içinde yaş olsa oğlan oluyor. Hıtmattan gelen vakti oluyor oğlanların servazdan. وتوفي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ب40 ليلة. Peygamberimizden 40 gün sonra yank Abdullah da dünyadan geçiyor. Yani şehit oluyor. Yani şol ok değmedi mi? Şondan 3 yıl sonra oluyor da. Peygamberimizden 40 gece 40 gün sonra yank Abdullah ayrılıyor. Ve nezele fi hufratihi Ömer ve Talha ve Abdurrahman radıyallahu anhum. Çukurun içine caylamadan çürüyüm, kabrının içine Hazreti Ömerül Faruk, Hazreti Talha ve doğani Hazreti Abdurrahman 3 volt girip mübarek kabrına cayleyeler. Kim? Hazreti Abdullah İbni Abi Bekir'in Siddiq radıyallahu anhuma. Ve kâne yuaddu min şuhedâi Taif. Taif'in şehitlerin sanallarına Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in 21 yaşında 3 yıl sonra da ayırla 24 yaşında oluyor şehit bolanla. Şehit bolanla dünyadan geçenle 24 yaşını çıkmıştı. Bolsa ha onun kiçi orta kiçi olu değilmiş. Taif'in şehitlerini tarihlerde sananla Ebu Bekir Siddiq'in yaş, cavan, merdi oğlu Abdullah da şehit bolu deyip gurrun ediliyor tarihte. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şun en namına çoman, en namına çümen, en namını giren oku yub arasalap öyünne koyuptur. Neçe yıllarca Ebu Bekir Siddiq'in öyünne varmıştık. Ka vaqtda gelen mihmallara kökülyenmiştik. Men oğlum şu ok bilen şehitlik derecesine yetti diyenmiştik. İnsanlar ne kadar kov yerlerde, kov fikirlerde, kov bernamalarda ak iman menen yaşayarlar. Hatta bir toğur tarihlerde aydiye şol öldüren oku atan adam da adı gelinmiş oku tanıyan mı deyiptir Ebu Bekir Siddiq. Tanıyan deyiptir. Ödüm bu okları becerip ödüm atıptım deyiptir. Sen atan okun menen men oğlum şehitlik derecesine yetti da diyenmiştir. Elhamdülillahillezî ekreme ibni Abdullah biyedike diyenmiştir. Hudaya şükür sen okun menen men oğlum şehitlik derecesine yetti diyenmiştir. Ey cavan dost. Ey yaşayış cavan dost. 20 yaşında olan. Fırsatını, vaktini kulağasın. Birimiz üstünde durayım. Näme Abdullah şehit bolupdur geçeyliyim üstünden. Ha benne o adam işte öldürülüptür tamam bolupdur mu? Biz näme işleýäs? 30 yaşındaki dost. Bizden 10 yaş şehit bolundu. 5 yaş 6 yaş bizden kiçimişdik. Atika diyen bir dene anası varmıştık şu. Dene analarının arasında avadallık bilen ma'ruf dene anamıştık. Hazreti Atika, Hazreti Abdullah'ın dene anası. Ne kadar imanlarını mertmiştik, ne kadar mekanmıştıklar. Kimi imanımıza kaim olaydı. Biz iyiliğimizin içinde, Türkmenin içinde kavkulasın. Bir hak gürrünler. Vel hakku yukal. Hak diyen kim aydılmalı olur hakim. Hi hak diyen de adın basırılmalı mı? Ey yaşullah. Ey 50 yaşın diyor. Ey cavan dost.
3-4 yıl, 5 yıl, 10 yıl bundan ozal, nagat bizim Türkmen ilimizin içinde ovadan nurani yaşullar kenti, her mahallede aksakkal ala sellili ovadan hacılar çıkardılar, her köçelerden çıkardılar, näme deyip günme-gün şolar kemelmeli. Yüzlerine nur dökülüp duran, iman dökülüp duran, mehabbet dökülüp duran, ağızlarından hayır dua dökülüp duran, iyiliğine giyeceğini dua edip duran, baylara sakavat, gariplere kanaat, gariplere sabır, marizlere şafa deyip dua edip duran yaşlılar, näme deyip günme-gün kemelmeli. Näme yaşlı kemelyami, ya nurani adamlar kemelyami günme-gün. Näme deyip şeyle olmalı. Önkü Türkmenlik değerlenmeker. Bir pikir etdi var, o vanda näçe yaşlı vardı, o da nurani adamlardan. Indi näçesi var? Öz kakaň pikir et, öz babaň pikir et. Näme deyip günme-gün kemelmelişi? Näme deyip bilmeýänşik bolmaly? Ey 40-dan ýetsen hacı däde. Ey 50 ýaşa baran. Şolar hemmeňiz gowy düşünýänsiňiz bu wurrüňe. Şo ýaşullar hemme kişi ýokumlydylar. Azbes nurani, azbes mehabbetli, azbes dilleri dogali, azbes yürekleri saf, azbes halvatta halka dua ediýärler, hemme kişi ýokumlydy. Bir öýe dagy baranna aktyk çoğuluk diýip hemsaýele bilen hemme kişi hoşdaşy hajyk. Ahun ne diýär ha öýdi. Ahun bir sofi, bir sadacı gezip beren adamlar imanlaryny mäkem bir akılan görüğünü bir hacı vardı çofanlı. Meret çofanlı yediler. O lazım. Benne sağda çofan adamdı, adançıdı. Ahuncan nip aydardı. Güne selerlik. Yani dangdan önce. Güne dangdan önce adançı da dua ediyen yerdi. Bağ vaktinde Allah rahmet etsin, rahmet eder inşallah. Selerlikte dua ediyen Hudaya ahullan kılmana bereket ber. Hücrelere bereket ber, baylara sakavat ber, gariplere kanaat ber, sabır ver, marizlere şafa ver deyip güne dua ediyen yerdi. Ey cemaat, şu hacı, şu Türkmen yaşlı adan çekip duha ayrılışır. Eşhedü en la ilahe illallah deyip dik durup adan çekip duran yerine yıkılıp ayrılışır. Tarihte sevtetil koymalı bir Türkmen hacıyın gurrunuşu. Köhne ulemalı olsa kitapları yazıp koyardılar şimdi. Dünyanın tarihini yalıp koyardılar şu wurrüňleri. Näme diýip günme-gün kemelmelişler? Hani 40'dan ýokary biziň ýylgynymyzyň içindäki adamlar. Hani 50 ýaşyň içindäki adamlar. Hani awadan nurani ýüzler. Hani awadan bir hak kepler kibiler. Bir ýylgyny mehabbetli, ýokumly, hayır dogaly, jan ogul, jan ýydim, jan mallim, jan enim diýip duran hani. Näme diýip beýle bolmaly? Bir jawan oglanlar var sahabalary. Ey jawan dost. Halky özleme. Hudaý ömür berer inşallah. Sen şolardan boljak bol. Niyetin gowda bolsun inşallah işte niyet barada da gurrun eder. Bernaman imanın amalın şoň üstünde bolsun. Men bir gawa adamlardan bolaýyn diýip. Bilbiller hüjüm eden hawaly baglar. Mahtun ulişan näme diýe? Ikimi de aýdiýe. Jawan oglanlar aýdiýe. Bülbüller hücum eden havalı bağlar. Bülbül senden geçer, fagan evlenmez. Ey avadan bağ, üstünde näme? Bülbüller hücum ediyor. Avadan bağ da üstüne nıgmat dökülüweti, avadallygyňma, pulunma, gerşiňma, jawharlygyňma bülbül senden geçer, fagan evlenmez. Yüzüň bir şüphatanlar burun garryarsın. Ya yerine çegne girersin. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Hey berekellah mahtum olýan. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Siller senden geçer, duman evlenmez. Üstüne nıgmat bir adı dökülüp duran jawan oglan. Hey jawan gelin, ey jawan gyz. Hep ikimi de aýdyýar şunu. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Bir dağlar bolýar, üstünden yağıllar, qarlar yağýar, o çeşmeler akyp başlaýar. Tomsuňun çeşme guryp batandyr. Öten ýyl Tomstan hem etdi çeşmele. Dökülüp duran nıgmat bir wagt üstünden guryjakdyr ha. Son dünýäni Allah şeýle ýaratypdyr. Her jere nıgmat uzak gitse de senden jawahlyga gitşe.
Senin ömre geçýär bir gün. Döwrüňdäki adamlara, döwrüňdäki nygmatlara allanma. Üstüne bülbüller ýagypdy, ýagmyrlar ýagypdy, garlar ýagypdy, ýani dürlü dümüşseň üstüne nygmat dökülipdi dämi? Nygmatyň gadryny bil. Gowy istifade et. Gowy nygmat bilen allanma. Gowy nygmat bilen Allah Taalaň haram eden yerine barma. İlwin jamiaň zerer ýetirjek yerine barma. Halkyň abryna, halkyň zindigisine, halkyň ýasyna we toýuna hyzmat etmäne haýyrlan. Musulman dogulun güldürmäne haýyrlan. Yöne kepleme bilen näme adamy ele gelýär. Yöne gürleme bilen ki adamlar görýänsiň öýdüň. Jamia wara bolmaly, jamian raýat etmeli diye. Häzir unuçyly bir adam şoň elinden golundan pulundan bir adam haýyr gören hakda. Kepliýär. Jamia wara bolmaly, jamian hal muraat etmeli, raýat etmeli diye. Imme häzir unuçyly bir adam şoň golundan elinden dilinden haýyr gören hakda. Yekice müntümen bir gariba ihlas bilen sadaka beren hakda. Nerede amal olaylyň? Ben neler görün? Bir ahyrkyja kepdi aýdyň, ýaş 40'dan geçenlerden süreyim. Ey olakon ağam, ey olakon ağalar. Hudaý üçin iltimas edýän sizden. İlwinimiz, bütün ýaşullamyň ruhlarynyň şartlygynyň süreyim de bolsa. Şu jowanlyň tarapyndan ne bolsa. Bir ilwinimiziň içinde nurani adamlar köfelsinna. Bir şık giýje, ulak giýjeň içinde bir 2 rekat giýje tahajjud okuýanlarymyz bolsunna. Biz jowan hamana ýatjakmyşdyk, ertin hamada tursak bolýarbyz. Bir ilwinimiziň içinde ola qorrak adam ne kadar tahajjud giýje turup namaz okuýanlar bardy. Hemmesi dünýeden geçip gitdiler. Mahtumul İşan näme diýe? Seher wagty gafil bolmaň yarallar. Dergalar açılar, çağdır bu çağlar. Rahmata duş gelli bu vakt ereller. Hak nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Ey Türkmen doğancağım deyiptir. Selerlik vakti boş geçirme deyiptir. Yani şuuller saat 4 yarımın şuulya. 5 seliden at yança vakt ba. Dergalar açılar, çağdır bu çağlar. Tamam gafla açılıyor şu muğa asmanın. Rahmata duş gelli bu vakt ereller. Tamam pirle şu selerlik vakt 2 rekat namaz okuyup Hudaýdan pay allılar. Hak nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Tamam Hudaýyň nur dökülýär. Ondan üçin tahajjud okuyan adamyň ýüdüleri nuranidir. Sorap bermelerdir sen okuýanmy diýip. Ýüdülerinden damtyrandyr nuruň öýdi. Mahtumly gitdiň dünýe küýüne, jahillikde gömül goýdyň oýuna. Inni ayak bastyň 30 öýüne. Göz nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Berekella mahtumul işan. 30 yaşında kaç kefa edipdir. Necire diyen bizim yaşlamızlamıştık. Alım adammıştık bende. Näme diye? Mahtumul gittin dünya kuyuna. Dünya fikrin kan gitti. Cahillikte gömül koydun oyuna. Cahil vaktinde kan oyuna gittin. Hop, inni näçe yaşa vardın? Inni ayak bastın 30 öýüne. 30-njy yaşa geldin dipdir. Ödüne aýdýa, sana maňa nasihat aýdýa da, göz ýaşy seçiler, çağdır bir çağlar. 30-njy ýaşa bardың dämi? Selerlik wagtda Hudaýyň ışkyny gözüňden ýaşakdyr, keýfetde diýipdir. 30 diýme, üstüne 10 ýaş goý, 40 ýaş. Udak giýjeň içinde. Akşam 10'na ýatsaňda 8 saat bal taçyny. 10'na ýatsa 10 bolýam. Häzir 8 bolanak saat. Olakon ağalarymyz. Olakon hacı dähdelerimiz. Hudaý üçin hem nasihat diýen bolsa da iltimas edýärsizden bir nurani bir awadan adamlar ilwiniň içinde bolsunlar. Şol adamlar biziň hemmemizi ulgudylar. Inni de ulgular döresinler. Ýöne guryp ýaşamaly, şu mahalleçili ýöne oturan ýeňde dünýäň yktysadyna, siýasatyna, dünýä boýunça nazarlar beripsiň ýöne çaýyň başynda oturan ýerlerinde näme peýda boldy? Puç hiç gurrunlar öldüň duşlaň arasynda pataklarda bagdyr gurrunlar bolupdyr çaýyň başynda näme ele geldi? Ola kona ağalamır. Näme ele geldi şumalatçyly puç hiç gurrunlardan? Hiç de. Ýöne ömrüň geçirenin gady. Inni demmeýler. Wagt kanki inha şu jawan sahabalardan Hazreti Abdullah ibn Abi Bekr as-Siddiq radıyallahu anhuma 24 ýaşynda Taif jenginiň üstünden şehit bolup gönenip dünýeden geçip gitipdir. Ýene bir gurrun aýdyly Rasulullah'ın gurrunundan inşallah on üstünden niyet gowwarda Allah köplüdüğünün hizmetine de yetirer.
فقال منافق يا رسول الله إذن لي حتى آتي حصن الطائف فأكلمهم قوق لازم. On fikirdiğine qalalardan muhasere edip kafirleri bir münafık barmış. Münafık ne bolýar? İçinden merid daşı qowy. Eýni sahabalarmışdyk. Peýgamberimiň ýanyna gezip berenmişdik. İçinden yani kafir. Ya Resulullah diptir, bana icade ver diptir, men Taif'e gireyin diptir, şu kafirle bilen gurrunu deyin diptir. Peygamberimiz icade diptir, bar giri ve diptir. Kafir adam, niyet harab adam ha. Geliptir, icade may diptir, qalan kaptanına gelip. Siz bilen gurrunu etcek diptir. وقال أدنوا منكم وأنا آمن قالوا نعم. Geliptirler, sana zat degecekler, girağa diptirler, ona kafein açıptırlar, yankın münafık, yankın merid adam giriptir. Yüreği merid adam, ha, daş salim. Kala giriptir. Fakal el-münafık, o münafık neyme diptir. Wallah, laqad serreni ma ra'aytu minkum, hey berekallah diptir. Qaim durun diptir. Muhammed'den nabasılaman diptir. Öz şu peygamberimizin yanından geliyor ha. Sahabadan biri yalı ha. Gelbiler aytıp duran kefini ödü. Adam içi harap bolsa, adam niyeti bidirek bolsa, biter bidirek zatmıştık ha. Wallahi ma laqa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mislekum qattu. Odal kan Muhammed vuruştu deyiptir ya, siz yanak mert görana qaim durun deyiptir. Ve laqad mellal maqam, durup yadadıla sesini çıkarman deyiptir. Fasbutu fi hisnikum, fe inne hisnakum hasin, ve selahukum kathir, ve ma'ukum vatin. Suğunuz kan, okunuz kan, duruverin, çıkaman, teslim bolaman deyiptir. Aham, yine de iyiliğine gaytiptir. Hamana qawdat gurruneden yalı olup. Aham o kafirlığın içine aydıptırlar, ol gurrun eden adama, ne hemen o icade verdin, bir içerideki haberleri var, Muhammed'e aydamasın deyiptirler, aleyhissalatu vesselam. Kafirliği öyle aralarını gurrun etiptirler. Amal gurruneden kafir näme diptir? Onu gawtan ýen, sizden meter iç oçal adam Muhammedden diptir aleyhissalatu vesselam. Ýöne öýde sahabalyň bir ýanyk kesip berenmişdik. Falamma raja'a ila an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem faqala lehu ma qulta lahum. Öwrlip peygamberimizin mübarek mahzerine gelipdir. Näme aýtdyň şolara diptir? قال قلت ادخلوا في الإسلام والله لا يبرح محمد صلى الله عليه وسلم اقرأ داركم حتى تنزلوا. Olar İslam'a çağırdım deyiptir. İmana çağırdım deyiptir. Muhammed iyidine gitmer, siz bardan teslim olağan deyip ayttım deyiptir aleyhissalatu vesselam. قد نزل بساحة أهل الحصون قبلكم. Muhammed sizden önce aleyhissalatu vesselam kan qalalar muhaseret hemmesin basanır. Siz de ondan süreyim Müslüman bollan göberin, düşüverin etek deyip ayttım deyiptir. Peygamberimiz de mübarek kellesini etek sallap kulak asıp duranmış. Hatta ida faraga min hadisihi qala sallallahu aleyhi ve sellem kezebte. Gurrunların aydıp bolanına Peygamberimiz yüzünü kaldırıp aydıptır. Ey münafık näme allayan men deyiptir. Kezebte, yalan aydiyan deyiptir. Münafıklık edip estağfirullah deyiptir. Hudaý men günahım geçsin, ýanşy adım da deyiptir. فقال عمر الفاروق رضي الله عنه دعني أقدمه فأضرب عنقه. Ya Resulullah icade ver, kellesini kesayin aşın deyiptir. Yok deyiptir. Allah Teala bana icade vermedi, münafıkları öldür deyip, yoksa dünya tarihi gurrun öder, Muhammed öz sahabalarını öldürüyor deyip gurrun öder deyiptir. Bolmayar deyiptir. Hudaý bana icade vermedi deyiptir. Dünya tarihi gurrun öder, öz aralarını gezip biren sahabaları da gözüne yokmasa öldürüyor diyor deyiptir. Hudaý Teala bana icade vermeýär münafıkları öldürmäne deyiptir. O da estağfurullah, estağfurullah deyip tesbihtanan şıkbartdu diye. Men yanlıştım o, men günahım geçsin o deyip yalandan şey tuttu diye. Geleyliğimin olukon dersinin içine. Şimdi bir gurrunun alı Taif'tan öwürlik qaytjak gurrunlar Peygamberimiz yörün göterileyliğin diyecek. İnşallah onu indi kefte gurruna dersin. Emma men dersine gireyliğin. Ey cemaatla, ey Müslüman yaşlı ve yaşkiçi imanlı doğallar. Şu adam Peygamberimizin yanına gelip be, Peygamberimizin yoldaşları yanak bolup kesip be,
aya dünyede ve kıyamatta şın soğabına, şın padaşına bir iğne ucuyal peyda edermişler adama. Hiç peyda etmedi. Näme dip? Niyeti biderek, içi harap. Geyim selle sakkalı gedip börşi peygamberin sahabalarının biri yalha. Hemen niyet harap. Nagat niyet muhim zat. Nagat için muhim zatmıştı. Hazreti Sa'di näme diye? Meneh canemen abe zerber peşiz ke sarraf dana nagiret biçiz. Cana olliptir. Qalayı demiri qızılın suwun çalıp bazara eltme deyiptir. Qızıl altın satyan adamlar uyminin içi qalayı dip bilýänler ha deyiptir. Men canemen abe zerber peşiz ke sarraf dana nagiret biçiz. Onu öwre ökte adamlar vardır. Ona asit koyup daşına süker, uyminin qızıl laki dip iyidine verer ha deyiptir. Daşın altın etme deyiptir. İçin altın olsun deyiptir. İçin altın mı olsun? İçinde iman coşup otursun. Daşın onunla muhim demey. Göreyli Peygamberimiz näme diye. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e bir dua öwredipdir. Kul, ey Ömer, ayt deyipdir, sana bir dua öwredeyin deyipdir. Ey bir duan awadanlygyny ömrüňizde bir gedekde bolsa etden galyň, Resulullah'ın duasy. Allahumme ceal sarirati hayran min alaniyati ve alaniyati salihatan. Türkmençe näýdäm ali. Hudaýa, men içim daşymdan gawy bolsun. Adamyň iki ýagdaýy bar da, bir daşy hemmemiziň. Birdi içimizdäki pikirimiz, niyetimiz. Hudaýa, men içim daşymdan gawy bolsun. Vec'al alaniyeti salihaten yöne daşım da avadan imanlı olsun deyipdir. İçim de gawy bolsun, daşım da gawy bolsun. Yöne içim daşımdan gawrak bolsun. Ine hulasa dogaşy. Hudaýa, men içim de gawy bolsun, daşım da gawy bolsun. Emma içim daşımdan gawrak bolsun. Besin niyet bir oglan şoğumyzy ya il günümizde ya oturşuklarda özümizden kiçilere terbiyet bermeli zadymyz. Yani näme? Yanisi belli bir zat. Bir adam erten ta akşama seliza diýip içmese, ýassy bolupdyr, häzir de diýip sana, "Bä bunu arada tutdum men" diýip sogap tamam bolup bilermisin? Hiç bolmar, niyeti ýokdy da. Nägat muhim niyet. Nägadar muhim? Bir adam bihuş bolupdyr. Huşy gidipdir. Öten akşamdan täşun şuma haletseli. Ha senki arada boldy diýip bolarmy? Hiç zat iýmänleri içmänleri ýatypdyr. Şonu huşa gelýär. Arada boldy diýip bolarmy? Bolmaz hiç wagtda. Ramazan aýda da arada hesap bolmaýar, bärde de arada hesap bolmaýar. Näme diýip niyetinde arada ýokdy. Näder muhim niyet. Näder muhim niyet. Näder içiňdäki aýlanıp duran pikirler muhim. 4 rekat okuyan öýlen. Sünnet okuýdyňmy, farz okuýdyňmy? Sünnet okuýdum. Näme diýip? Niyetimde sünnet bazyda. O da şadr namaz, o da şadr namaz. O da 4 rekat, o da 4 rekat. Näde muhim niyet. Arada tutyan, qaza tutýanmy ya nefil? Bilemek, yo bilemek değil, niyet et. Hayti biri. Geçen aradandan alýanmy ya nefil mi? Nägat niyet muhim. Ey cemaatla, fıkh Hanefi'de bir mesele var. Yan yastı namaz okuýdyňyz. Bir wagtda hamany diliň men aýdýan niyet kılım okuýar men akşam namaz diýen, ýöne öz niyetinde yastı var. Şo namazyň hiç zereri ýokda. Hiç işgali ýokda şo. Hamany ýanynda kaýtýasaňa, "Ey sen ýan akşam diýdiň ha" diýe. Yo men diýsem diýendir, meňe ýüregim ýaksy namazdy diýäňde, sen namazyň dogry da, hiç işgali ýokda. Diliň ýaňşarlygy bilen näme diýip niýetinde ýasy bardy da. Nägat muhim niýetiň görüň. Oglan uşaga il günümiziň içinde terbiyet bermeli niyet dogurlamaga. Yani näme diýip inşallah işte açyklar. Yani 10 daqiqa da wagtymyz bar. Ulamalar näme diýär? Ulamalar diýenim Ebu Hanife'nin ustadları, mezhep başımızın ustadları, dağ ilmleri, dünyanın ayakları bilen aylanıp ilmin izinde gelen mert insanlar, hem köfüren hem ilmli danışmand adamlar kefi. Näme diýipdirler? Namazı başlangda hamana ak niyet bilen başlayan, o Hudaý üçin okuyacak, tehret kılacak mescidi var ýa. Emma namaz okuyup tuqan niyetin harap bolýar, riya ýadyňa düşýär. Palany de geldi. Şo näme etmeli?
şo gelen niyetin hiç zereri yok. O da başlangıçta niyetin salımdı diyor. Berekallah. Niyet muhim. Kelas Kur'an'a başlayacak diýäňde, kelas Kur'an'a ötecek diýäň. Ohum hey ýadyňa düşýär, eliňe Kur'an alypsyň, kellende böwrük goýupsyň, Kur'an kelasyna gelipsiň, otuýyň da, her zatlar sen ýadyňa düşýär. Hiç zerer bermeýär şo sogabyna. Ýani öňkü sogabyň kän berilýär sana. Şon odal başlangda ak niyet bilen başladyň. Ne kadar niyet muhim? Ondan açykraak aýtyp bereýin, kimin kefi? İbrahim-i Nakhaýyň kefi. Bu kim bolýar? Abu Hanifa'ň ustadynyň ustady bolýar. Abu Hanife mezhep başymyzyň ustadyna Hammad diýerler, oň ustadyna İbrahim Nakhaý diýerler. Kulak asyň okyp terjemesini aýtyp bereýin. Qala İbrahimun Nakhaý radiyallahu an: "İza ataka ash-şeytan ve ente fi's-salati faqala innaka mura'in." Namaz okyp dukan şeytan waswasa etýär. Uýsyň bolup berşiň näme sene riyakar diýär. Hemme kişiň zihnine gelýän zatçy. Näme namazyň uzak jaýly okuýan sen riyakar ki diýip ýadyňa salsa, fazidha tulan riyakar bolsam alonny diýip namazyň uzak okuýy diýipdir. Şeytan öz gider diýipdir. 5 tesbih aýt, 10 tesbih aýt. Al men riyakar bolsam diýip şeytan jogap ber. Uý men riyakar men diýip namazyňda etberme, çalasymda okuýma, başynda sawma diýipdir. Asl ýol şodur diýipdir. Näder mana wa içinde? Her wagtda namaz okyp dukan şeytan gelse, ya şeytany meňde şadam etdirip ben göz üçin şeytirip ben derä aýtýanlarlaha. Aha, şonna öňküden bitir artdyr diýipdir. Al men riyakar bolsam diýip aýda diýipdir. Sen niyetin ozal salymdy sen diýipdir. Bes niyetin gürrüňinde. Ýa adam Peýgamberin ýanynda gezip bereligi peýda etdimi? Ýok, niyeti harapmışdy. Ýöne zahiri gezip bereligi peýda etmedi. Oğlumuza terbiyet bereýliň, ballymyza terbiyet bereýliň, musulman kiçi dogollumyza terbiyet bereýliň, öýlenjek bolanda näme niyet bilen izdivaç etmeli? Nämeden çürüm izdivaç etmeli? Resulullah'ın sünnetini bitirmeden çürüm, arasda gezmeden çürüm, iyil günümüzde abat bolmadan çürüm. Şunu sen oğluna, ballyňa, musulman dogonyňa eşitdirseň ne kadar täsiri bar? Janol, bilýärmi, nikah ýylyýa Peygamber Muhammed Allah Peygamber ady tutulýan nikah ýylanna ýylyň abat bolmadan çürüm. On öýde olkan bir sogap zatda nikah ýymak, toý etmek diniň ýarsy da ogul, ýarsy da ballym diýmeli. Niýetin dogurlamaly. Gelin moljak bolýar ýa-da oglan, janyňyzym, şu öý etber bir neferiň öýüne barýan bilýärmi nämeden çürüm? Nämeden çürüm gelin bolmaly? Niýet näme bolmaly? Yafat annan goýup toý tutulmaly, barmaly, her ýerek barsyn. Niyet Hudaý razy bolmadan çürüm, arasda gelmeden çürüm. Adamy menen bolup, Hudaý berse şükür edip, bermese sabr edip jennete gaşyn barýan nimel. Ak niyet diýerler şuňa. Näme diýip, bu kadar jawan oglanlar we geller we toý etýäli, nämeden şu niyet etýän bilen ha? Ýöne bir kok gelipdir, ýaş gelipdir, pul eline düşüpdir, toý etýärdi. Näder biderek bi? Biderek bolansaň ýyzyn gör de ýylynyň içinde näme bolýardy? Näme diýip olakan ýaşul aglawaty toý eden mer bir gün gülemek diýip. Näme diýip jawan oglan aglawaty ahunjan öýleneniň mer gülüp bilemek diýip. Hemme zatdan aýryşdym ýylynyň diýip. Niyet dogurlamaly. Ya bir oglan iş intihab edýär. Bir iş intihab edýär bir jawan oglan. Nämeden çürüm şo iş intihab edýän? Ey musulman, niyetimiz dogurlamaly. Şo iş nämeden çürüm etýän? Bazarın içindäki iş ya beýleki iş her iş bolsun. Şon şo işte bir hayır ba, bir öz elimden gelip duran bir oglan şoňma çörek gözläýin, te Allah Taala menden razy bolsun diýip. Berekallah. Ak niyet o şoňda bereketi bardy. Şoňda ajip bereketi bar. Su içer, çörek yer, şayet hurşy bolmasyn, şoň süýjüligi bar. Ak niyet bilen kesbiň ýerinde, işiň ýerinde baryp terane öýdip, ýa-maşada öýdip, bir ýurtlara oglan şoň äpberip gitýär. Nämeden çürüm? Gelip bir öý salyn halkdan kim bolmaýynmy? Bu bolmady ki. Niyetiň dogry. Oglan şoňma öýdäýin, garyp gasara kömek edin, ýylyny hytmat edin, aýak üstüne gaýym bolan, israf etmäýin, namarda zar bolmaryn inşallah. Hudaý oham menden razy bolar. Şoňa gawy niyet diýär. Ya açyklap aýdyly, goý ýylynymyzyň içinde gurrun açyk bolsun. Ya erheleýi hanawada gatnaşýan, näme niyet bilen gatnaşmaly? Hawam açylsyn, gowda tawaň açylmak.
Men barayınç hanabadan men gatnaşayn, bir araslyk bolar, imanlyk bolar, gowdatlar bolar, hem hawamyz açylar, hem arasly hanabadan gatnaşsam imanım artar we Allah bizden razy bolar. Ak niyet diýerler. Nämeden çürüm şu öý bilen gatnaşmaly. Nämeden çürüm bir jawan oglan öz dostunyň elinden tutup, "Ah, hunjan men şuna qasam berjek" diýip gelmeli. 20 mil ber janym berjek dostuma men qasam berjek diýip gelmeli. Ýygyny aýtjak der. Ağlap titrepdi, "Janym berjekdim şu dostuma" diýip qasam berjek diýip gelýär. Niyet ogurlamaly. Niyet salymlamaly. Inhe niyetin gurrunne bir kamil bolar ýanyk, bir geçen mert ewliýalyňdy gurrunyny aýdyp tamam edeýin. Hazreti İbn Asakir. Ahunjallar hemmes eştendirle, görendirle. İbn Asakir. Bir Demeşkli ir geçen ewliýalyň biri. Bir ýaňa mydam gatnaýanmyşdyk. Derse öwretmäne gatnaýandyr, ders almana gatnaýandyr, mescide gatnaýandyr. Emma bir köçeden, bir hyýabandan hiç geçmeýänmişdik. Maňa aýdypdyrlar, Hazreti İbn Asakir'e, niyetin salymlygyny görüň, bu adamlaryň gowdugyny görüň, bilin köne ýaşullamyzda. Näme şo köçeden geçmeýän hyýabandan diýerlerini näme diýipdir? O köçede men ýerinden gıýbat etýän adamlar kän diýipdir. Men de şondan geçtim, muft menden ýöne zollatin bidune sebep menden gıýbat etjekle günah gazanjakla diýipdir. Onun için daşanrak yerden aýlanaýan, şo fakirle günah gazanmasynlar diýip. Ak niyet diýerler şuna. Nagat harakatlary ak niyetin eteginde. Nagadar olamaňa gıýbat etjekmişdi, içi ýansy ýanyp galsyn, men de şolaň emederin diýmeýänmiş. Gıýbat etmesille. O bu tadan gelende näme, o ýollan gelende näme? Abadatyň äpberme halk gıýbat etjekmişdik diýip. Resulullah'ın ak sünnetini äpberme. O bija gıýbat öýdi bilýär. Emma ondan gelse de boljak, mundan gelse de boljak. Daşanraga razymışdyk. Halk gıýbat etmesin diýenmiş. Ayrıljak gününde şol adam Hazreti İbn Asakir öýlen okypdyr da. Ve ja'ala yes'alu anil asri. Ikinna wagt bamaý diýenmişdik döwrüňdäkiler. Ikinna näçe hally diýenmiş. Ve tawadda'a ve huwa jalis faqala raditu billahi ta'ala rabban ve bil islam dinan ve bi seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen. Ikinna wagt bamaý diýipdir. Bir dehret kıldyryň diýipdir, dehret kılıpdyr. Allah'ın Rabb diýip razy boldum. İslamy din diýip razy boldum. Muhammed peýgamber hak peýgamber diýip razy boldum. Aleyhissalatu vesselam şekefe aýdypdyr. O hem aýdypdyr. Daýa men dünýeden geçsem, perişteler menden zat soranyna agzyma jogap berewer. Rahima gurbeti ilun dost ýardan aýyrşak bolýan. Hudaýa men garibe bir ýaňa gitjek, ruhum gitjek, ceset gitjek. Hudaýa maňa rahmet diýip şekefe aýdyp döwrüde adamdan doly. O hem bireme durallaryna "Wa aleykumussalam" diýipdir. "Wa aleykumussalam" diýip. Döwrüňizde äpdirle gelen adam ýok. O hem ulamalar näme diýe döwrüne oturan şagirtler ulamalar. Billik diye can alyan ferişteleri gelipdir, oşalara salam berýär adam diýip. "Wa aleykumussalam" diýdi. Oňa çeli jany çykdy, ýerde ýykylyp ýatdy diýe. Merdi insanlary gözde. Dünýede näme diýip ýaşap birillerini bilýän adamlary gözde. Ak yürekli, ak imanlı adamlary gözde. "Wa aleykumussalam" diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de de var, "Tahiyyetuhum yawma yelqawnahu salam." Can alyan perişte aňyrdan gelende salam diýipler diýe musulman adama. "Assalamu aleykum" diýipler diýe. "Wa aleykumussalam" diýipdir. Oňa çeli jan çykyp ýykyldy diýe. Oň ýanky niýetini gözde. Ondan şeýle peýgamberimiz näme diýe? "İnnema yub'asun nasu ala niyyatihim." Rawahu İbn Majah. Kıyamatda görürsünüz adamlar niyetine göre turjakdyrlar diýipdir. Yani näme? Yani bir tovar biderek adam hamana bir günah işes duqala üstlerine afetintir ya öldür ayrılya ölüya da içinde bir adam mamış ava adammış. Şilan aralarına barıp oğrunça nasihat edeyin diýip barıpdyr. Oňa çeli afetinini o da ölüpdir hamana. Kıyamatda ol adam qowlaň içine gider, o afetin içinde başga biderekler içine gider. Şon müň niyeti olan aralarını barşy şolar dogrulayın diýip barıpdy diýe. Bedun ki haram iş etsin ha. Ya bir tovar adamla qowyň içinde aýrylsalar. Emma içinde bir biderek niyet bilen gelen adam mı?
Jasusluk etdir, bir direk haraplyk etjek. Şu gowyň içinde şol adamda gitse, ol kıyamatda on kenara çekiljek. Ýok. Sen cesedin şolaň içinde de bolsa, niýetiň olaň içinde dädi diýjek. Sen bir direk adam, sen din zaýlayan, jamaany zaýlayan, musulmanlar zaýlayan adamdyň. Yalandan aralaryndan gelbärik diýiljek ona. Ne kadar niýet muhim zat. Biz niýet gurruny oglaň şomda terbiýet bermeli. İzdiwajyna, kesbinne, iş öýtýärligine, danışgaha gitmeli, ilgünden aýryşmaly 4 ýyl, 5 ýyl. Nämeden çürüm okuymaly? Nämeden çürüm diýmeli? Men özüm hem halal ırsgalym kawalaryn, hem jamia hyzmat ederin, hem arasy adam bolaryn, oý ilgünimiziň sowatly adamlarda bolsun, imanymyza gaýym bolaryn. Şuňa niýet diýeli. Bir mollany okutmany getirilýär, asasy näme niýet bilen, we molla näme niýet bilen gelip okuýar. Niýetiň näme? Niyetim Allah Taala'nın kelamını bileyin, manalarını bileyin, Resulullah'ın sözünü bileyin, mezhep başımızın hükümlerini bileyin, ilunne hizmet edeyin. Şuna ak niyet diyelim. Hudaý Taala iman, abruy, izzet, agzybirlik, ittihat, emniyetten ayırmasın inşallah. Hudaý Taala yurt parahatçılık, mescid medreselerimizi yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Bir alham üç kul huvallah, Suriye Falaq ve Nas koşup okuyaylin, ilun vatanımızda da dua eder tamam inşallah okuyuverim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Piraga ilahi amin. Kan müşkilimiz we maryzymyz we diýipdirler. Hatymlar, Qur'an-ı Kerimler okuyupdyrlar. Peygamberimize, ehli beyt içerisine evlad-ı Resul-i Ekrem, ummahatul mu'minina, hazrat-ı hulefai raşidina. İlgun içeriğimizde dua etmeli diýipdirler. Hemmemde dua ediyor piraga. İçeride daşarda, musafir hizmetde, gurbatda. Amin ya ilahel alemin. Parahatçılık bolsun, emniyet bolsun, agzy birlik, ittihat bolsun can Hudaý. Mescid medreselerimiz ýürüýüp dursun. İlahi amin. İman, abruy, izzetde ýaşasynlar inşallah. Amin ya mujib. Amin ya Allah. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Maşaallah, barakallah. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun.